Hormatly vatandaşlar, Eziz Türkmenim. Gynansak da, men iň soňky çykyşym käbir adamlaryň degnasyna degdi. O çykyşymda men Bayram Allaly ifa edilen basyş, edenetlikleri hakynda gürrüň etdim. Ayın 3'üne saat 1:00 gece bu gün efirde yayılıma verildi YouTube kanalımda. Emma şoğun ağışam men YouTube kanalıma girip bilmedim. Çünkü bu kanal ızlamat edilip account düğününün videoları hemme zat aradan ayrılıptır. Men muňa juda gynandım. Bu zatlar kim edip biler? Yoksa bu hakikata verilen cevap mı? Hakikat size ağır değdi mi? Emma meni beğendiren zat videonun aşağında 2 sany komentariya vardı. Ol komentariyalyň birinde bir ayal dogunumuz käşke Türkmenistanyň demokratik döwlet bolanyny da bu sesten eşitsek diýip ýazypdyr. Men çıkan ýolum dogry ýol. Bu halk üçin haky gözleýän adamyň ýoly. Men bu ýoldan sowulman. Men halkymyň bugünni däl, ertirini düşünýän, onu gaýbedýän. Yurttaşyndaky opozisiýon hereketler, Türkmeniň ýagty gelejegi ertirki gün üçin edýän işiňizde men siziň hemmeňizi goldaýan. Eliňizi ýüregiňize goýuň. Halk üçin pek wyjdan bilen hereket edin. Hem de halk üçin hak ýoluna çıkan garaja olan kardeşinizi unutmaň. Kim bilip dur, bir saatdan giç bolar. Sağ olun. Men täze kanal açıp videolaryň ählisini yeni yüklärin. Bu yol garaja olanyň ýoly. Bu sesi unutmaň. Sağlıkly görüşelim.